Türkmenistanyň Prezidentine Türkiýäniň TOGG kysymly elektrikli awtoulaglary sowgat berildi. Türkiýe Respublikasynda işlenip düzülen we öndürilen TOGG ady bilen meşhurlyk gazanan elektrikli ulag Türkmenistana getirildi. Türkiýe Respublikasynyň Prezidenti Rejep Taýyp Ärdogan Türkmenistanyň Prezidentine hem-de türkmen halkynyň Milli Liderine TOGG kysymly elektrikli awtoulaglary sowgat hökmünde iberdi. Şu gün ýurdumyzda Türkmenistanyň Prezidentiniň gatnaşmagynda ilkinji akylly şäher bolan Arkadag şäheri açylyp ulanmaga berildi. Bu dabaralara gatnaşmak üçin ýurdumyza Türkiýe Respublikasynyň Senagat we tehnologiýalar ministri Mehmet Fatih Kajyry hem-de Türkiýe Respublikasynyň Palatalar we biržalar birleşiginiň başlygy Rifat Hisarjyklyogly hem-de dünýäniň elliden gowrak döwletinden köp sanly myhmanlar gatnaşdy. Türkiýäniň wekiliýet agzalary Türkmenistanyň Prezidentine awtoulaglaryň açarlaryny uly hormat bilen gowşurdylar. Soňra Türkmenistanyň Prezidentine bu awtoulaglar barada maglumat berdiler. Bu awtoulaglaryň köpçülikleýin önümçilik zawody 2022-nji ýylyň 29-njy oktýabrynda Prezident Rejep Taýyp Erdoganyň gatnaşmagynda açyldy. Şol açylyş dabarasynda Prezident Erdogan ilkinji awtoulagy synag edip görüpdi. Elektrikli awtoulaglaryň her ýyl 177 müňüsi öndüriler, 2030-njy ýyla çenli bolsa önümçilik kuwwaty bir milliona ýetiriler.